Hemeňi salam bileşler tamana türsüňizmi? Meniň Türkmen Leyda adly kanalymyň ýene bir täze videosuna hoş geldiňiz. Bugun aýyň 26-sy, ýagny 2020-nji ýylyň 26-njy oktýabry, bugun 2020-nji ýylyň 1-nji gary ýagdy. Ýagny Illinois ştatyndan. Illinois ştaty beýlek ştatlara garanyňda birazjyk sowuk. Şonuň üçin Illinois ştatynda esasy gyş irek gelýär. Men şonky videomy ýürüýte geliniňizden üçin çekesimeli. Sebäbi bilýän bolsaňyz geliniňizden shopping etmäni gowurýas dowrdan gezler. Gelin onu Amerikanyň birnäçe dukanlaryna aýlanyp bahalary bilen tanış olaryň. Taýyn bolsaňyz geliniňizler başlaýyn videomuza. Hayırlışlar şunu biz şu Pink dukanına geliyoruz. Pink olan Victoria's Secret. Aha şey, Oliver Targow Center'ın içi. Şu yerde oturdum da garaşıp durmalı şeydi. Have you shopped with us since we opened back up? Yeah. Okay, so just make sure that you keep your mask above your nose. Okay. And then also practice Okay. Can I go or no? just a second. Okay. I want to just record the prices, and I'm thinking I want to purchase some jokers. Oturtumu deyitkense garaşma deyitleşler. Hayırlaşlar şu vaxt $280 diyer.
Bath diýen topuzy. Natural lotion diýen. 58 dollar. Parfüm var. Haydi şulara. $58 burası. $78. Aşağı bakalım hem mesela. Keçisi $58, burası $78. Bu yerden bakalım yadırdılar. Şortikler, mayka, yağlak, pijama $55, 54.50'de $55. Yeni uzun balaklı pijama olsa $60. $60.